Assalamu alaykum mehman adamlar. Şuun benim Türkmenistan'a belli şahirnimiz Attaharlyň doglanuny. Atajan ýaşyňyz ok boldun. Sana we maşgalaryna iň gowardylarymyz Türkmenistanyň sürmötüne düýp tutup adamlaryň ýüregine çöküp galýan aýdymdan sözlerine sebäp bolýar sen gow şahir bolanlar. Janyň sag bolsun, ýaşyňyz ok boldun dostum. Görjeň bolsun. Attajan doglanunyň gutly bolsun, uzak ýaşy iň gowardylar görjeň, diňe gowluk bolsun. Salamu aleyküm mehruban adamlar. Ene şu näme ýaş şahirimiz Attaharlyň doglanuny. Attajan ýaşyňyz bilmesin jigin. Galamyň ujity bolsun, çağa çyklan arasyna başyň dik bolsun, awray bersin jigin jan. Ene şun kardeşimiz, hem inimiz, hem dostumuz, şahir ýigidimiz, hem alpbarzymyz, Attaharlyň doglanuny töwereme bahar paslarynyň ilkinji günleri. Atam ýaşyňda bolsun, agrykyň awraýyň bolsun, durmuşda görjem, diňe gowluk bolsun. Inim ýaşyňda bolsun, tüýsüregimde mutlaýar. Ne şuun Attaharlyň doglanuny Attajan janyň sag bolsun, Allah'ım ýaşyňyzda gysdym daýy. Alamy ujity bolsun. Janyň sag bolsun, başyň dik bolsun, çağa çyklan arasyna. Atlayan töwereme ýaşyňyz ýylmasyn, ýaşyňyz ýylmasyn, Kawkaz ýaşdy. Yaşlığın şoğlasın, gowhurdaşydy. Azy atlamylar sana ýat bolsun, dostlaryň şat bolup düşman mat bolsun. Ýegen janyň sag bolsun, çağalaryň arasyna başyň dik bolsun. Şu dünýede iň gowly atlar sana arzu edýändir. Dawa ýegen saglygyň isleýän. Zat şahir. Attaharly, uzak ýaşa, janyň sag bolsun. Öýojaň abad bolsun, görjeň diňe gowluk bolsun. Assalamu alaykum, hörmetli dostlar. Näşugun döwürde şahirimiz, öz agamyz Attaharlyň doglanuny agam täze ýaşyň gutly bolsun, janyň sag bolsun, başyň dik bolsun. Çağa çyklan arasynda, maşgalaryň arasynda elmedama, saglykly, bagtly ýaşa. Öz adymdan, öz sadanar, oglanyň adyndan, inlemiň adyndan täze ýaşyň gutlaýan, uzak ýaşa, janyň sag bolsun. Bugun netijeden döwürde şahirimiz bilen men kiçilik sınavda döwürde dostum var. Attaharlyň täze ýaşyň gutly bolsun, birazdan Allah'jan Hudaýjan şu dünýäde iň güýçlüler näme diýilse söz diýilýär-de, şoňa söz baýlygyň kän bolsun Allah'jan. Assalamu alaikum. Atta dir aman adım közelme analyň yaram kulturary sıddım ömrüm diye ata uzak kasabında urda şahir kadının ujit şahirlerinin biri Attaharlyň bugün ýaş toy täze ýaş başlaýa adam ýene känlen näşeýdi odan ýaşly karşylygynda meýser edip ata kadının ujit bolsuna bizim adamymyzdan kisiraji towat agam uzak kasa başlyk bol känlenler halkymyzda şeýdi kılmat etme toy bayramlaryna bilese ýollaşma atta ýene bilen meýser edipler uzak kasa sağ bolsun. Şahir Attaharlyň doglanuny. Uzak ýaşa agam, janyň sag bolsun. Ene bugün döwürde şahirimiz Attaharlyň doglanuny agam ýaşyň ulyň bolsun, janyň sag bolsun. Galamyň ujundan ýeti bolsun, çağalaryň arasyna, maşgalaryň arasyna başyň dik bolsun. O fiýarlaryň ýakynyň arasynda, halk arasynda hasam mertebe mundan bilen bolsun. Janyň sag bolsun, elmydama soňa däl uluşluk arzu edýär. Uzak ýaşa. Näşugun Attaharlyň doglanuny. Allah'jan janyň sag başyň dik bolsun, çeýin jan. Galamyň ujity bolsun, iki dünýäň awat bolsun, maşgalaryňda agdy berlik, jan saglyk, arsygal döwlet höküm sürsin. Uzak ýaşa, çeýin jan. Atta ýaşyň uzak bolsun, ömürjüň bolsun. Allah'dan ilmidam kulüp ýaşa. Galamyň ujity bolsun. Şunu däleminne bilen üstünlük etmek sana ýar bolsun. Elmazam daşta görüň dostlar, goşa bolsun, ömürjüň uzak bolsun, janyň tutýan sag. Ene şugun Attaharly dostumyzyň, şahir dostumyzyň doglanuny menem öz adymdan agam täze ýaşyň gutlaýan, Allah'jan bagtly durmuş arzu edýän galamyň ujity bolsun agam. Diňe gowy goşular araşan sen. Uzak ýaşa. Ine bugün Türkmen elimizde belli şahirlerin biri goşgulary aýdymlar kalymyda tingen şahir nemi Attaharlyň doglanuny attan
sana şeyler bir süýüç sözler aýdatym gelýär. Ýöne şahyrlara süýüç söz aýtmak kyn bolýar, sebäbi şahyrlar süýüç söz aýdýarda. Şoň üçin beýik Allahdan sana uzak ýaş dileýän, Allahjan ömrüň uzak bolmagyny dileýän, Allah Taala öz hazinasyna goýan gowluklaryň hemmesinden sana da etmegini dileýän, uzak ýaşa galamyň içinden bolsun diýen goşgulama garaşýar, uzak ýaşa diýen. Ana şu aýda usta şahyrymyz bar. Atly Halif doglagyny ağam ýaşyň ýylyň bolsun, görjegin gowy bolsun, Allah jana awraň belent dursun. Şunu dälemenden meýläm, üstünlikler ýar bolsun, jana sag bolsun. Ha bugün döwürde şahyrymyz Atly Halif doglagyny ağam uzak ýaşa, görjegin gowy bolsun, elmudamaşy bana çağırsın arasında başın dik bolsun. Galamyň uzy ýitip bolsun. Döwürde şahyrymyz Atly Halif doglagyny Allah'tan galamyň uzy ýitip bolsun. Ömrüň uzak bolsun, janyň sag bolsun. Anhani tiwedenen bugün Halipa Atly Halif doglagyny Halipa galamyň uzy ýitip bolsun, janyň sag bolsun, ýakyndan uly uzak ýaşa. Assalamu alaykum mehmanlar. Bugün netiwedenen belli şahyrymyz Atly Halif doglagyny Allah'tan ona bir can sağlyk dileýän, ona aşgalary beşigini dileýän. Allah'tan ondan meýlägim, galamyň uzy ýitip bolsun. Mehran halkymyza gowy goşgular ýetirip dursun. Hatta Allah'tan janyň sag bolsun, uzak ömür ýaşa, Allah'tan saglyk uzak ömür. Hatta ýaşyň uzak bolsun, görjegin gowy bolsun, Allah'tan çağaçyklar arasynda başyň dik bolsun. Elmudamasyň o dälemine ulsunluklar goýdýan, janyň sag bolsun, Allahyň beren ömrüni haýyrly durmuşda ýaşamaňlar goýdýan. Uzak ýaşa. Assalamu alaykum mehriban adamlar, edi dinleyijiler, şu gün netiwedenden dostum hem döwürde şahyrymyz Atly Halifyň doglagyny. Dostan doglagynyň gutly bolsun, Allahjan maşgalaň arasynda, çağıjyklaň arasynda başyň dik bolsun. Sunga täliminde sana üstünlük galamyň ýitip bolsun. Uzak ýaşa brat. Assalamu alaykum. Ene bugün döwürde şahyrymyzyň Atly Halif doglagyny amzan uzak ýaşa, görsen gowy bolsun. Galamyň elmidama ýetip maşgalaňyna başyň dik bolsun, janyň sag bolsun. Atlyjan dost, doglagyny ýitip bolsun, görjegin gowy bolsun dostan. Näme diýsen sen? Ädem mezes uzan taňadyna gutlaýan oglanlaryň seni gutlaýan görjegin gowy bolsun, janyň sag bolsun. Salam hemmäňize. Nesiwedenden şu Atly Halifyň doglagyny Halipa uzak ýaşaň janyňyz sag bolsun, görjegiňiz diňe gowluk bolsun. Allahjan galamyňyň uji ýitip bolsun, janyňyz sag bolsun. Uzak ýaşaň ýene bir gezek. Aýtada men diýjek bolýan adym Atly Halify tanýan soň ömrüm aýdymyň bir näme diýsem kam gahrmany şol döredin oglun şahyrydymy bugün kunny uzak ýaşasyn diýýäs doglanmaly. Atly Halifyň ömrü uzak bolsun. Allah'tan can sağ olsun. Atlacan, ağamcan, şu goşku senin üçün. Gül sendine, uzak ömrün olsun. Her yaşı var, bağıtı dile, emrin olsun. Kuzoğunda gülün olsun, iz kap gülün açar yari. Kapçında pulun olsun, toy bayramda seçer yari. Yaşamaktan yadayansan, on kısıyla kovşamasın. Şahat bülküden dayanyansan, kalamdaşım, Atlacan, koy seni garlık okşamasın. Ay, suğlap veren Atlacan. Ay, suğlap.